Biziň dostlugymyz ýa şu taýdaky ýakoby aktiwistler diýip özlerini atlandyrýan adamlaň 2002-nji ýyldaky Sanjar wakany bir gülkünç masgara görnüşinde ýene gaýtalajak bolýar. Biz bir wagon ýarag Türkmenistanda taýyn, pulam taýyn. Biz 28-nji 28-nji iýunda geçjek mitingde özümize adam saýlajak bolýar. Şu wagtdan ynamly adamlary ýygnaýlyň. Biz siziň hemme puluňyzy üpjün etýäk. Türkmenistana barýak, şu tada öz ýaragly hereketimizi başlaýak diýip bir topar adamlary aldawa düşürip ýörler. Şu zat örän serýozny. Her bir adam on adama hökmän aýtsyn, adamlar, şu örän wajyp. Biziň aktiwistlerimizi Türkiýe döwletiniň eli bilen tutduryp, Türkmenistana ugratjak bolýarlar diýip. Şulam ediljek taýyn bolup otyr. Şol üçin hem biz bildik öňünden, indi biz bilip şuny giňden näçe ýaýratsak, olar şol jenaýatkarçy hereketini amala aşyryp bilmeýärler.